içine yatanlanıp girenler, bilbiller tayrama, tayrana kaları, tayrana kaları. Geçtilik perçemelidir erenler, kanattan ayrılar, pervana kaları, pervana kaları. Ayrılar gün göktün uçuyor, yıllar karardı, sağ taraf göçüyor, sağ taraf göçüyor. Dakiki getirir inler için, olur ak çekirler, zamana kalır, zamana kalır. Bir tarifladım yarım cimalım, yılda git götürdü, yılda ditmanım, yılda ditmanım. Hak girmiş odunlar balım, şanı gördüm diye armağanları, armağanları. Assalamu alaykum mehman tomoşaçylarym. Edit arkadamydyň saýtyna garaşyp bir tarap ýurdumyzda Türkmenistan Rowaşyň watany 2019-njy ýyl ul ötüşlere beslenip dowam edýär. Ýurdumyzda toýlar toýlaşýar. Ýyl günümiziň şatlygyna şärik bolýan meşhur A-Kepler video studiýasy bugun size zehini bagşyň ajaýyp konsertini hödürleýär. A-Kepler video studiýasy Sultan restoran bilen birlikde Gysga wagtyň içinde özüniň hoş owady bilen dinleýijileň ýüreginde orun almak başaran zehini bagşy Rahat Kakajykowyň canly konsertini size hödürleýär. Konsertimizde meşhur sadanlar, şol sanly garmon sadyglaryny Öwed Paşeýew, klavişli sadyglaryny Raj Orad Mehmedow, kakılıp çalınan sadyglaryny Röwşen Amanepetow hemde gitarada Batyr Gonaşew. Mehman adamlar, A-Kepleri video studiýasy Agardowlaryň mekany. A-Kepler video studiýasy diňe bir toy ýazgylar bilen meşgullanman. Eýsem de bolsa şunuň ýaly meşhur aýdymçylaryň, sadanlaryň ajaýyp aýdymlaryny size ýetirmegi meýilleşdirýär. Şeýlekem A-Kepler video studiýasy toyun ähli pursatlaryny gurnamaga size ýakyndan ýardym berer.
bu konserti bolsa sizin tadyk guluňyz Türkmenistanyň atgadan artisti Mergen Anamhomedov alyp barar. Rahat bugünkü konsertde hoş gördük. Sağ olun. Rahat ilk bilen özüňiz hakynda bir gysgaça maglumat berseňiz. Adatça şunuň ýaly kötöş geçirilenine ilk bilen sorulýan zat nirede haçan doglanýaňyz? Men Ahal welaýatynyň Beherdin etrawynyň Bama obasyny 1983-nji ýylyň 19-njy ýanwaryna ineden bolar. Tuğulama onu bugün 15-nji ýanwar. O yine 4 günden bar bermeliler Bama. O. Ne dip bolsa şuňa ýaly gysga wagtyň içinde öz hoşawadyň bilen muştoklaryňa özüň tanatdyň, dinleýijilerin ýüreklerine orun aldyň. Endi esasat şuňa ýaly aýdymçylardan sorulýan zat, olam ilkinji halipan kim, ilkinji aýdan aýdymyň haýsy aýdym. Umumyň şu aýdymçylyga, bagşyçylyga baş goşmagyňa näme sebäp boldy? Aýdym ýoluna başlamam 6-njy klasda ilk bilene şu Halipa bagşyma Nur Hudaýowyň ykbalym diýen aýdymyny birinji gezek mektepde aýdypdym. Halipamym gaýwana Halipamyň gyzlar batly merhum bagşyma Rowşan Halif Atawa Çar Oliv öwdel tekaýşulary magnetofon arkaly şolar gaýwana Halipa tutundum. Halipam näşeler. Ýöne bu ýerini eýdi waýt, bu ýerini beýdi waýt diýip şeýle öwreden boldymy? Hawa başda owamyza aýdym boldum hatda Anna Şarif diýip Rahim diýip aýdym boldum zatyny köp zat öwretdi. Sağ bolsunlar. İlkinji aýdan halk aýdymyň haýsy aýdym. Ýani ilkinji aýdan aýdymyňda ykbalym diýen aýdym. Ol Türkmenistanyň halk artisti Öwet Gelenowyň aýdymy, ony Türkmenistanyň halk artisti Nur Hudaýowy aýdýady, ykbalym. İlkinji aýdan halk aýdymyň. İlkinji aýdan halk aýdym. Özüm damana ýolunum gowurýan, şoň üçin damana ýolunum Halipalan aýdymma bardyr senemiň diýip şonu özüm gowuryp ilkinji aýdym. On şol sadan ne bilen mikrofonu şuňa aparatda aýtdyň. Nirede toýdamy? Hawa, Bamada bir toýda. Bir mihman magşyň ýanynda iki tane aýdym şoň bir. Endi esasan şol owalarda bagş dinlemäge deňizde Bama esasy haýsy aýdymçylar, haýsy bagşylar gelýär toýlar sowmaga. Esasy gyzlar batdan Rowşan Halif gelerdi o. Bonşowalar gelende de börmen, zaw owalarna gelende ýürüp gidip dinlerdim Rowşan Halifi. Köplenç gelerdi. Onu esas Halipan Rowşan Halif bolýardy. Esas Halipam Rowşan Halif gaýwana Halif tutundum. Sağ ol. Endi aýdymlaryň arasynda da sowal jogap ederiz. İlk bilen konsertimizde şunuň ýaly çakyly kabul edip geleňizde köp sowallar aýdýas. O wadyň delmede ama belentden ýanglansyn. Akepter Video Studiosy zehirli bagşy Rahat Kakajiýewiň janly sesde konsertini siziň dikkatyňyza ödürleýär. Dinleň, lezzet alyň. Şeýle kömül perwani Göçüňde ýylenem bilki gelmenem Menden aýry beni ferwende
Kızıl gülüm devretinle biten Tirende evlenin bir kilgilmenin Acıl yaktığını koyup başına Yatam değilenin bil ki gülmenin Garip aydır bozdu minni canımı Oda yaktın gülfürümü kendimi Eğitine verim şirin canıma Ölümde eğlenin bir ki gülmenin Başım ömrüňi dokwan janyň sag bolsun. Indi şu ýerde biziň meşhur sadanlarymyzyň biri Raç Orad Mehmedow. Raçyň adam ütgeşik, sağlara ütgeşik. Raç, ağam sana şu konsertte ýekece otowal. Bir mahallar çar hekim pahyr şol ýokarky saduguranyňy egiňe alyp çalýady. Bugun sen goýupsyň. Egiňe alyp çalanda näil bolýar, goýuňda näil bolýar ony? Sarzan Halipaň şol guralyny ila çalsam mawla ýöne oň çalany kiçikke şoň nemesini ýitirmejek bolup şol aşagyny geçirdim men instrumentimi. Ha, doğru. Aşagyny goýdum şunyny. Ha, doğru. Ýatdan çykarmajak. Şoň tetlerine çalýan bir de täze çykan gural. Ha, şeýle. Goşup çalýar. Doğru. Ömrüňi dokwadyn. Saň taban ketmekden kemartap. Senem kän Halipalaň ýanyna taşalan ýyl günümiz umman aýdym sada gaty ul hormat goýýar. Şoň üçin Raç Halipada ömrüňi uzak bolmagyny tüýtürekden ardy edýär. Bildim bu dünyada tepemin tacı Bildim bu dünyada tepemin tacı Sen tacını kime vurlandırdın bibi Elmi dama finfin husnunun genci Gel husnundan kimi kanırdın bibi Tılgan yerde vada birdin dilindin Amat olup dönün aydan sözündin
Rakiptan bolmaýadın öňden, kenedini kime bir anlattın bibi. Rakiptan bolmaýadın öňden, kenedini kime bir anlattın bibi. Çün gelmegir yanına, eyvadan çün geldim senin yanına, kimler katledildi gülüm canına. Elip kara çektin gülür yüzüme, menin donum otun giydirdin bibi. Elip kara çektin gülür yüzüme, menin donum otun giydirdin bibi. Hey bağlarda kılın alma, Yanağa kızılanma, açılırken yalvardım canım al yarım alma. Ay derdime derman gelin, boynumu burma gelin, yiğidinde kenyen tedim gül yüzün görme gelin. Aşık şanlı yaman verdi gidinin, aşık şanlı yaman verdi gidinin, inne bu dünyadan elen gelirin. Kime derin güllün ne dikkedinin, menin donum otun giydirdin bibi. Yanırdın bibi, köydürdün bibi, neredeydin bibi? Yanırdın bibi, köydürdün bibi. Ay, ovamın gıydı. Ömrüňizi okbolun bagşaýym. Rahat şeýle sowal. Saz Qur'anyna saz çalyp bilýärmi? Dutar, gyjyk, tüýdük, ritim blok, akordeon, gitara, hemmeden hem çalýar. Özüme gerek aýdymlyň fadan ritim blokda çalýan. Esasam ýol goýupdan özel tekayfyň üçlük diýen ýol bar da. O, üçlük. Tar çalyp, özüm aýdýan tar çalman gowy. Tar çalýan. O Tar çalýan. saz çalmany nirde öwrendiň? Özüm öwrendim. Özüm allym, özüm Tuweleme. öwes edip ýapyşyp ihlas etseň öwrenip bolýar. Onu Kemal bir öýde işmeleň ona da taryň alyp gelýärmeli. Var kyn. Ne öwedil halipan ýoluny emekçi bilýär, şol üçlük diýdiň ýa-ni öwedil halipan öwedi tarda saz çalýardy, gapdanda da deprekçi bilen akordeon çalýardy, dogrymy? Näşonda öwedil halipan ýanyna saz çalan öwed agamydan bar, öwed paşif diýdik. Halipan alyp gidýärmi ýa şoňal üçlük bilen çağırlanlar? Üçlük bilen çağırlanlar halipamy öwed paşifi, öwed iltikafyň ýanyna saz çalan Gulmurat diýipçisi bar. Kaq etrabyna ýürüýte çağırýan. Tuweleme. Aýylmy damaşa Gulmurat agany ekidýän öwed agysy bilen. Onu öwedil halipan aýdymlaryny esasan şol albomlarda dinläp ululluňda. Öwedil halipan aýdymlary esas şu tarda aýdýan tar çalýan. Ataway halipa bilen birinji gede kaçan duşdyň?
Ataway Halipan 2005-nji ýylda durmuş toýumy etdim. Şo toýumda çağırmak üçin bir ay öňünden öýlerine bardym. Tuweleme. İlkinji gedek nisip etdi görmek. Halipa toýuna bardymy ýa boş däl ekenmi? Halipa bardy toýuma. Bardım, 2 gün tuweleme. hyzmat edip gaýtdy. Tuweleme. Bir yaşıma rehmeyletin bugün gel yanıma. Dilim bilen baklı günlerime geçti yadımda mi? Senin dediğinin baktın inni giş olur mu kaydın? Şunu da yürüdüm ağlayar kıytayar. Yol eteğim geçten bir sana karışan. Neredeyim gel neredeyim? Yol eteğim geçten min sana karışan, neredeyim gel neredeyim, min sana karışan. Kuşumun avadı ortada baklı dünya. Senin bilen baklı günlerimi geçti yadımda mi? Senin dediğinin baktın inni geç olur mu kaydın? Şunu da yürüdüm ağlayar kıytayar. Yol eteğim geçten min sana karışan. Neredeyim gel neredeyim? Yol eteğim geçten min sana karışan. Neredeyim gel neredeyim? Min sana karışan. Geçten min sana karışan. Neredeyim gel neredeyim? Yol eteğim geçten min sana karışan. Neredeyim gel neredeyim? Min sana karışan. Min sana karışan. Min sana karışan. Min sana karışan. Indi şu ýerde gitar açymada bir sowal bar. Çeppekeň çemi bolmady, edenişiniň kemi bolmady diýe. Tine de oturman özüňe bir çeppekey. Indi çeppekey adam bolana näden de kirişlerini geçirmänsiň da. Kirişlerim şol öňki alak dur. Kyn bolmaýarmy? Kıyın olsa da öğrenip dursa halipamad olman son. Halipa ýokmy? Halipa yok, men halipam Wi-Fi. Wi-Fi? Oo. Tuweleme. Şu at Wi-Fi ýoklugy bir gowdat bolmasa şu at Instagramda ya imoda gönefire gönýärmi? Ya diyecek bolýanym ara. Öğrenjek boldum. Kakam çalýar. Kakam çalýar men. Onun tagla kay gitarada onky. Menem çaljak bolsam kirişi öwürmeli. Oo. Onun o kirişi öwürsen kakam çaly bilen wagtda onu. Ha. Onun bir tane akord görkezdi. Heriňde aýra timbir guralanmaga da pul ýok. Ýok o wagt. Mümkinçilik ýok o wagtlar. Mümkinçilik ýok. Onun şu borçuna göre meni meselelerini öğrenip çaldım. Yani käbir variantlar bolýa, yani şu edýän işimiň tersligiyle käbir zatlar bolmaýa. Söyleme. Onu da bolmajak bolsa da ansat
beýlerek taranyň bir barja boljak gal edýär-de garar. Tuğran batır ömrüňde dokgol. Sag bolam. Indi umumman topara şeýle sorag. Adatça halk aýdymaýdyan aýdymçylary halkymyz toy mekannak toyuna dälle bir günüň ýanyna geňeş toyuna, howul toyuna çagyrýarlar. Däp bolkyden näde orda hem eýäbi türkmen halkymyz ýyl günümiz şeýle bir şahannal toyda barany söýýän millet. O şoň üçin durmuş toy edenne hökman bir günüň ýany geňeş toyuna edýärler. Geňeş toyunum näme daşarda bolan soň, howulda bolan soň ýaz bolýar, güýz bolýar, gyş bolýar, tomus bolýar. Gyşda saat salmak näýeli? Gyşda saat salmagym aňsada däl bolýan soňky döwür tugeleme. Hemme zatlar ötüşýär adetde. Näerek bolanada mene käwat 50 gelmeyip çalaýar. Ana men şonu niýek bolýan? 50 gelmeyip çalaýar ýa-da näerek bolanada bir welňäň toýda tyn çalmady. Ne rowşonunka hedil. Gazya bu hawa gazya. Hema hereket edip gazya. Hem taýag döwlüde de başga taýagam badyra. Ýani ätýaşyň götürýänsiň, dogry-dämi? Raçlar maňa aç kynrak düşýär. Raza da kynuşýanlar öňe halk aýdymlarda esasan bir akkord tutsaň bolýam gady ýani aratyndaky ýani progresde ýa-da oýnalýan sallaryň ikiňi çalmar bolýanlar. Şonu hata berip etdi şo kiriş elin beýik. Menem şo demir, şo sowukda demire elim urýanda. Solar ýarak. Sağ ol janyň, sağ ol. Ömrüňiz uzak bolsun.
cimali Güldemin bir yer yaşıl gökhali Yürük il kara gözünü tedigül Sayrak dil şirin tedir tedigül Ay tedigül yürük il kara gözünü tedigül Derdi coşara trifi meydana Göğünüme şartın ellerin haydana Akşam işten aydım kaydanda Güldarına başarı yar yana Akşam işten aydım kaydanda Güldarına başarı yar yana Dünyada doğuldum, dünyada gayri Min senin aşığın coşuyor şanına Dünyada doğuldum, dünyada gayri Min senin aşığın coşuyor şanına Ayakıdık acımanın ay Aşıklan sözleri olmak kolay Yürük il gar gözlü tedigül Sayrak dil şirin sözlü tedigül Tedigül sayrak dil şirin sözlü tedigül Aşık iki daydır tüdüm aşığını Bağış kimin dedip tutar gıçığını Kıynamet ilminin tişli yürüğümü Bağışıylı sen güllün dolu kucağını Kıynamet ilminin tişli yürüğümü Bağışıylı sen güllün dolu kucağını Yürük illi gar gözlü tedigül Sayrak dil şirin sözlü tedigül Ay tedigül yürük illi gar gözlü tedigül Sayrak dil şirin sözlü tedigül Yürük illi gar gözlü tedigül Bağışım sağ ol, ömrüňiz ok bolsun. Şu ýerde sadan namaz kakılıp çalınýan saat Kur'anyny o gow saatlary şowhun dörediýän Rowşan Halipa Torwal, Rowşan Aman Nepesov. Inni davaran şowhuny saatlygy beýlek saatlarynda bagly. Ýöne esasy bir ritmi berýän selmikan diýen. Şo näle özüň duýan. Owa düşük bolýar-da. Owa. Dip kural düşük bolup gidýär-da. Düşük berýär. Owa, sen näle gadybatsaň, ýygyňa şoňany beýlek saatlarynda eýermeli. Owa. Indi Rowşan gatkan Halipalaň ýanyna çalyň senem. Owa. Indi rahatyň ýanyna çalanda näle duýgun başdan geçirýän? Ya nememi ýollar birrakmy? Umuman alanda beherden Serdar etraplarının bağışlarının köpsünün ýoly birrak mı kadýanna? Owa, halipalar diňlän oglan ödem tügeleme. Ýerlikilje de aýdýar rahat. Halipa gören çalmak ýeňil bediň üçin rahatyň ýanyna çalmak ýeňil. Kemal toýlarda an şu taýaňa hak görürler, şun menem çalyp göröýünde diýenler bolýarmy? Tapylýarmy Owa, aradan? her toýda bolýar. Her toýda bolýarmy? Toýda bolýar, owa. Ordoň Ay bu göde görünüp duran instrument da. Owa. Kuralla göde görünýär. Ýaşlaram şuňa teretýär, ula adamlaram teretýär. Bolmany hakyp görýärler da. ha gelip hak görýärler. Ödüne çekici da. Owa. Gitarany alta çalybiljek galol. Owa. Muňa ursa kakka taýak taýam kakka. Aşaktaram çalybilýärler çagalar taýagal. Ha, doğru. Ordoň arasynda bir solo çalyp ber diýenler bolýarmy? Toýda haýşe diýenler. Owa, her. Aýratynykda çalyp ber diýenler. Oňa ýürüti öz taýýarlan sazlaňyz bar. Tarlamyz bar. Ha, çalýar. Ömrüňizde bolsun. Ha. Ey ağalar yolu tününgde dinle
sallanıp geçti. Almayın akıllı nedik bilinin ağlım yersinlerin peşledi gitti. Hoş beledi kul yaraşır detine. Hoş beledi kul yaraşır detine. Cenab-ı Ranan manın katına. Akarelime yapmayanın bütünne. Elbet bütünne. Bir kenin başını çekti de gitti. Akarelime yapmayanın bütünne. Elbet bütünne. Bir kenin başını çekti de gitti. Şerini var, avları var, çölünün ördüğü var, ağları var, kölünün. Ağları appak yüzü marının, elbet marının, kete kete mertin vakti de gitti. Yerden gökten götürülür kararın, alheti kararım, şanani piyade tül daranım. Yemin edir anı bir maralım, alheti maralım, garina göz yaşında öptü gitti. Maralım, varina göz yaşında öptü gitti. Ne beyletin adam var, ne beyletin adam var. Şıplık doğdun don gerek. Akbit emdin ululun, himağlar finnan gerek. Ata koşluk bulmağa, ata koşluk bulmağa, inin mehrin salmağa.
Yediğin dediğin bilmege okuyurken Kur'an gerek. Tarırdır tendili bindin, yolunur bilin bindin. 15'te argu bindin, kıydı gerek, şu an gerek. Şuan gerek uçmağa, şuan gerek uçmağa, Ayşe geçle tartışmağa. Ondan iyip içmege bir tükenmez nan gerek. Gönlün ıncıdıp kalkın, gönlün ıncıdıp kalkın, hoşnu destin özülkün. Rumperin bolsa mülkün, seni da verken gerek. Ayaktan düşenli bimar, attı etmesi timar. Girdikten harvar harvar, gözü ilmez can gerek. Yağmur bilen yer göğer, yağmur bilen yer göğer, alkış bilen erdirer. Er olur alkışar, yerlere baran gerek. Açıl gelir oyda yok, açıl gelir oyda yok, görmek yerine ayda yok. Hiçbir zatın doyma yok, bir nur iman gerek. Sen yetmege, parmağını fikir etmege, akıl yaran gerek. Parmağını fikir etmege, akıl yaran gerek, akıl yaran gerek. Başım yekecemet indi kaydıma geçmeyenken şu yerde akordeon taduralına tatsalyan Halipa tadan namı var. Öwed Paşiyev. Öwed ağa. Canın ta oz nam. Şu köp Halipa'nın yanında tatsalınız diyemeden. Öwed ağa da Halipa var. Şimdi öwed iltikayfın yanında. Atawa Çarolif'in yanında. Keyan yıllar tatsallı. Sonniyan şu AKP'ler video stüdyosunun tayyarlan konserine tomoş edip oturun. Yaşul tomoş açılımı diyenler. Bir, o Halipa'nın yanına çalyan akordeon şey alla deyip ödeyenlerden fikir edeyenlerler öwed ağa. Awa nimde de keyan da öwrenýär öwed ağadan. Öwed ağa. Size de şeyle sowal. Eğer ulu Halipa'nın yanına çalıp soňa bir ýaşyň yanına çalanda näle duyguň başdan geçirýän. Ya eýerýärler miýdina? Ya tuğuleme bularda da var. Bularda da var. Bularda da bar ýok däl. Ahlak edipdirler bildiriyor hemmeden tuğuleme. Şol Halipa'nın yanına çalanyňyzdaky bir aýratyn bir ýatda galan pursatlar barmy? Ay kenne olan ay bir. Keýan haýdy bir aýtjak diýem. Oň üçin bir aýratyn öweda bolan söhbet teşkurna boljak. Öweda janyň tawardyn ömrüňde okudun. Ýöne näme etaty bildirýän zatlara bardyr. O döwürler muňa bir mümkinçiligim ýok. Muňa bir eşretem ýok. O ýan gitaraçymydan belli de indi tuğulama şeýertler ýetgetip. O döwürler näme? Bir ýöne herkim ondan bundan getirip saduralyny gurnaýanlar. Ýöne şonu da şoň ýal derejelere ýetip bir uliyle ödün aldıran Halipalar datyr. Janyň sag bolsun. Akordeon saduralynyň iň bir eji tarapy näme? Şol aratyndaky germeglermi? Ay olameci ağaç tabi. Agaç.
Nemet ondan çığdan yeniden. Ha, çiğdan hem goramaly. Aqışda näme diýäňiz? Ay kışta da şu qorat dörmölse. Bir akarjon näçe ýyl hyzmat edýär? Ay ulan şuna var. Ulan şoňa bagly. Buning gaty kiçi görnýär, näçe reýestrli? Bu garmon akardan. Ha, garmonmy bu? Men teretmendim. Hani? Ha, doğru, garmon. Onun akordeonum çalýaňyz. Garmon çalan akordeonum çalar. Bayan bilen araňyz näle? Ay bayanım bir öwrendim de çalmadım. Seýlem, bayan biziň aýdymlamada tutanokmy? Ay o bolmana bolýa o nedil bir öwrenjin. Ha, onu öwrenje etdim. Ha. Ömrüň bolsun Alipa. Saň sag bolsun. Sadaplı tarimi ele alanda, sadaplı tarimi ele alanda, Evvel tüke yadıma düşer. Mevlep yaş yigitleri toya gelinler, toya gelinler, toya gelinler. Halifam Atalay yadıma düşer, yadıma düşer. Atababalarım onlap yolunu, atababalarım onlap yolunu, devam edip hayran etti ilini. Şirvan perde kalıp kuşak bilini, kuşak bilini, kuşak bilini. Recep kulum evet yadıma düşer, yadıma düşer. Hem ilticidi hem diltici, hayran etti halkı ol balhacı. Ahlak-ı gayrat-ı büyücü, gayrat-ı büyücü, gayrat-ı büyücü. Uffatlığının yadıma düşer, yadıma düşer. Türkmen kımmutunu dünya payladı, dünya payladı, halka payladı. Bilbil anı verdi, yadıma düşer, yadıma düşer. Aytamına Mevlam çeller halda, aytamına Mevlam geçenler halda. Yine bir ol hem nur yağdı topla. İnçemi bağışlar yatır toprakta,
Yatır toprakta, mili toprakta. Ehli ustadlarımı yadımı düşer, yadımı düşer. Kadaplı tarimi ile alanda, ile alanda, ile alanda. Halifam atıla yadımı düşer, yadımı düşer. Şu yatlama aydımını adağdalayan halipalan hayti birini canlı dinleyip gördüm. Halifamiz Atabay Çağrı'yı dinlep gördüm. Recep Ulug'u dinlep gördüm. Qalanyň jany dinlemek nisip etmedi. Şol canlı dinledim diýenler halipalar şol owaňda toýa bardymy ýa goňşa olardy ortada gidýärdiňim dinlemäge. Adatçyny owaglanyň näme plan toýa diýýärdi hökman çağrılmalylar bagyş dinlemäge aýdymçy dinlemäge dilýärdi. Özümde şoň ýaly o döwürler näme muňaly owadan toy mekanlary ýok da. Onuň owada bir könüje tirkeg bedýärlerde şoň üstünde de aparat gurnaýarlar. Aýdym ta şonu her kim bar pümür bolup üýşüp duranlar tetir bolup. Mena şonu toýum tamadasyny dinleýärdim. Ha bu taýda beýdi eken, bu taýda beýdi eken, eýdi eken dep. Onu dedim näme o wagtlar ýaňyr hiňlenip beren ýaş oglan. Ondan bagşylardyň näme bolmaly? Dogry maýsam halipalary öz öýlerine gelip oturup, ýanyna oturup dinlep gördüm. Atabay halipanam Recep Ulug'am öýlerine baryp dinlep gördüm. Öz öýlerine ýanyna salanmış mana ýüzlerini görmäne baryp şataýy dinlep gördüm ikisine. Toýlamy. Şolaryň haýsy has saňa ýakyn, haýsynyň häsiýeti boýunça da ýa-da sunugy boýunça da has ýakynyň haýsy. Has ýakyn Atabay Çağrı'ly. Ya şoň ýolundan aýdýanlar sen. O şoň ýolundan aýdýar. Hemme taraplaryň men ýüregime ýakyn Atabay halipa. Elbette halipalary birini eýle birini beýle dip at takmak bide galmanlar. Olaň hertiniň öz tagamy bar, hertiniň öz süýjüligi bar, hertiniň öz ýoly bar. Indi şeýle bir sorag. Adatça türkmen toýlaryny özümde de bolýan ýagdaýda Kemal alparjy bolýan bolyn. Şuňal halk aýdym aýdýan bagşylar çağıranlaryna toýa. Ondan olanlar gelýär haýyş edip plan bilen planyny bilaýtdyrsana, bilelikde aýtdyrsana diýerler-de bir. Olar aýtdyrar ýaly olaryň ýolum bir däl. Olaryň aýdyş heňem bir däl, ýani tananlysdan bir däl. Ondan bir aýdym nädip ol bölüp aýtdyn. Bir meselem Atabay halipaň ýolundan aýdýar, başga biri Anlewer Dattanyň ýolundan aýdýar meselem aýdýanlar. Hertiniň öz ýoly bar, hertiniň öz aýratyn, aýdyş usuly bar, heňi bar. Indi sende şoň ýaly bolup gördümi? Hawa bizde şoň ýaly keýen bolýar. Dogry maýsam şu ikisi bir ýoldan aýdýanym barda hökman şoň diňilmeýärdi. Diňilmeýär. Ýani aýdyş heňi tananlys bolýardy. Meselem biri dodan aýdýanlar, biri siden aýdýanlar, dogrymy? O şu ikisi bir ýoldan aýdýanym barda hökman şu diňilmeýän. Ondan şoň ýaly ýagdaýda özüňe bir täsir edýärmi? Hawa şoň ýaly ýagdaý dogry. Galkyndyranakda peselt meselem edene. Ondan meselem üstüne bagşy gelse özüň arkaýyn duýýanmy ýa-da sen bir aýdym ta toparyň üstüne barsaň özüň arkaýyn duýýanmy? Indi Kemal bolýar-da, jaňatdylar rahat nirde? Ay öýde. Bun toýun ýokmy? Ýok. Plan daim toý diýär, ýegenim toý diýär. Bir gaýrat et, bir kaýdym gutlak gitdi ýalar bolyn. Özüme üstüne barman halamak. Öz sadanyna bolsa özüňe ýakyn bolýan. Öz grupam, öz toparym bilen nirde bolsam arkaýyn durýar. Kim bagşy gelende de gowçalýarlarym, gow aýdýarsam şonda. Ýan gaýdymam şu öz toparym bilen halipalar ýatlarly. Sadanyň söýdünem. Sizi halipa tamadamyza
Eherden etrafından Meret Altayev sözünü Ömürde Ama qorzun Meret beri. ayat berdi. Sağlanım topormuz bilen halipalar var. Hormat koyup yatlap özümüzde öğrettik şuna. Canın sağ olsun, ömrünüz uzak olsun. Halipeler diýilen Allah diýlesin. Kesinizden kemal tapın. Otur min koşulum doğruymu dikim Otur min koşulum doğruymu dikim Onda gelmez hikaye gitlik çağrı Oğlanlıktan gedin idim yılmatan Şunu dolanmam yigitlik çağrı Oğlanlıktan gedin idim yılmatan Şunu dolanmam yigitlik çağrı Bağırınıp sana değdi derde per Yel geçtikçe gayrı artar gammatır Şanı gelin yerinin yittim bir heter Konu dolanmam yigitlik çağrı Şan gelin yerinin yittim bir heter Konu gelmez yigitlik çağrı Badıkhaven vurup ömrüm gülüne Badıkhaven vurup ömrüm gülüne Öpüm açıp gittim kışın yeline Ovruyun baktım kıyda geline Şunu dolanmam yigitlik çağrı Ovruyun baktım kıyda geline Onda gelmez hikaye gitlik çağrı Tehdit yer bildim bitmez hiçbir iş Yıl geçtikçe kaçar bizden akıl kuş Almadı ardımda gitti tamam diş Onunla gelmez hikaye gitlik çağrı Ovruyun baktım kıyda geline Onunla gelmez hikaye gitlik çağrı Şunu dolanmam yigitlik çağrı Onunla gelmez hikaye gitlik çağrı Yaşlılara hem de mol akıl vaktim yaşlılara hem de mol Akmalı edin nadan bilin yar eylir Hataşıklar nerede yarın cemalın Şınaşıklar nerede yarın cemalın Bir görfem deyip gece günü dar eylir Kırdaş olsa tırnay derdim yerde Kervan yatan ilmen var kale yerde
ehli şiarir. Namar ödeyinni mirde fidaydar, Kâreynimi hakım kanatın tartarını. O çiğit mal taktı kımmetim artar, Namar peyda taktı kümlün dareyli. Maktımlin ödün ödünü, Maktımlin ödün ödünü, Yakşini tariplap yaman ödünü. Beni afedle köftetini ilçinle hareyli. Aklım orta, aklım orta merkeze afedle köftetini ilçinle hareyli. Kemal Türkmen halk aydımlarından Halipalan repertuarına akşunal aydımlara geçende näer duygu baştan gelýär? Kiňlere müýt göşük, owada müýt göşük, bir aýdylşa müýt göşük. Şu Halipalan aydın aydımlaryny aydymda has bir jogapkärli duýguda bolýar. Aratynda dinjallar ýa-my? Meselem belendirä keňden aýdylýan aydymlar bolýar. Soň ýydynden birat Petra keňde aýdylýan aydymlar aýdýan. Ya belli bir ýa-ni öde ýydyk derligi barmy? Ilki bir ýapylyk aydymlardan Petra keňdäki aydymlardan aýdyp soň bir ýokaryk galmy. Şu Petra'dan soň galyp şu çekilýär aydymlary durmanrak aýtsaň ýeňilrek düşýär. Hem sesin hem sağdan ya da Bokurduğun sesin kızıp bir taba gelýär. Ömrüň görsün. Anonna ýene de zehini başymyz rahat Kakajykowyň ýerine ýetirmegine, sadanlar ýitlegem, sadanlary etmegine ajaýyp aýdymlar dinläýän. Jany sesde. Köpçe pahaları çektiler vay vay ay benim. Ay benim ışkın köçötün feryadan benim. Şimdiden garinim ayenim Vüsketime gargıdım kayıtlan
Gilgan manam kıyamatın gününe vesiyetim var yancıtman kayıtman yancıtman kayıtman barıp şaya batın bağlı alinçam adamı kılmeğedim var inçam vetiyetim var yancıtman kayıtman yancıtman kayıtman Vesiyetin karıdı Vesiyetin karıdı yancıtman kayıtman yancıtman kayıtman Bahar geldi sular bağda gülleri Bahar geldi lele takar gıynari Levablı gıyn oynayar şatırmışım şanına Levablı gıyn oynayar toyumudun şanına Toyum var kabım var kapalım amanım var Toyum var kabım var kapalım amanım var Şeyhunun takalyan kargım deryamı var Şeyhunun takalyan kargım deryamı var Rahmetinin mivetin bahşedir livan gıyri Şahir dili ilmadam vafbedir livan gıyri Livanlı gıyr oynayar şahdırmışım şanına Livanlı gıyr yaynayar toyumuzun şanına Toyum var kabım var kapalım amanım var Toyum var kabım var kapalım amanım var Şeyhunun takalyan kargım deryamı var Şeyhunun takalyan kargım deryamı var Güldavuti hileti levamın şıhraşani Mihmanına hirdedir nemati hinnani Levablı oynayar şahtırmışım şanına Levablı yaynayar toyumuzun şanına Toyum var kabım var kapalım amanım var Toyum var kabım var kapalım amanım var Şeyhunun takalan kargım deryamı var Şeyhunun takalyan kargım deryamı